o zaman bu kadar verme de şu man. Barıca kuplet. Ayıp veremem. Haydi. Etten aygulinin pallaçığa yayı tetser abadüsyara kallaçığa Toyda arkada mine durmatam Bolmaday otoyun gelçiğe Bolmaday otoyun gelçiğe Hayda ha hetir diye Allah bana yetir diye Dünyama bilen şıtada durmak bana da bağıtı yetir diye Hop 72 yaşımda doğar men de yaşım der yaşaman o da yetirdi yani sen bile görünüp dahi o tada yani neftada men be kim bilen durdum diye doğacağım doyver kullu adam görsün şöyle Yaktılar sarlar kıydırdılar Sen yardım kıyık hakkım yoktur indi bolayma barmana Hakkım yoktur bol verme Ağlamadın geçiz olsa Senin adıma ödül gelme Kıymama verdi derman olma Bağlıkların bilgin yarın Kendine kavurma Ben düşüngen geçmiş donanma Bağlıkların bilgin yarın Kendine kavurma Salam mehruan dinleyicilerim, siz için təqadim dörettik. Ahliňizden owadan videolarynıza garaşan janyňyz sag bolsun. Like atma ve podcast etmeyi unutmayın. Yanatalar mehrivan çağılar. Meň elimde täze çapdan çıkan Ädem Moşar adlı kitap. Çağılarymyz şu niýetlenen özüm Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulty. Watana bolan söýgüsi medaliň eýesi, Altınahar Bäsirçiniň meňjisi Halip Ahmet Badar Şalliýewiň kitaby. Ýerde çağa çykan şu niýetlenen içem ençime odan surat veren bedelenme. Odan surat veren bedelen. Özüm hilem şeyle gowy. Ýogurdymyň ähli kitap dukanlarynda satywda şu bar. Ädem Moşar. Mehriban enatalar. Çağa çykanma alym okat berim. Men häzir şu ýerde iki tane ogluma Emirhan bilen Emirhan okat berýär. Dinläňmi Emirhan. Şu kitabın içinden fasıllar. Näçe fasıl var? Näçe fasıl var? Berekella 4 fasıl var diye. Howasy sowuk, yerler agarýar. Ýagyp dur gökden meydanlara qar. Haýsy fasıl bolmuş o? Kış fasly. Gök otlar ösüp, gagyllaşýar qar, güller açyp, dünýä araýar. Haýsy fasıl? Yaz fasıl kıştan soň gerek. Inni bakça göwekin meýweleri bişýär, gyzgynlyk artyp, buğday ýetişýär. Haýsy fasıl şol? Tomus berekella. Ekinden boşap, diýinjelýär toprak, şahadan gaýa, sarja ýaprak. Haýsy fasıl? Güýz fasıl ana Emirhan bildi. 4 fasıl ber. Niýe goşu kap berjek çağa berýär? Öde bir şeýle o ine pişijegim diye. Bagıraga yer itine çağa çykam diýip durşuny. Pişijegim bar. Adym melece. Ucawma girip ýat bilece. Mırmırlap otyr mele pişigim. Hapalamaya asla eşigim. Ýugup görünür mudam elýidim. Haçaga bakmaz berýänçän öredim. Yaltanıp pergir yatmaz hiç kaçan. Ammardan käte tutya orsaçan. Finle ya onu öýmüde gelen. Diňe oňşonok gara gödüler. Yaştığın güllesin, saylan tayın süysün. Yar dostum yar, bilvel gullar, tükenler bolmasın. Bilveller sayrasın, ter güller solmasın. Ömrüm irici, sevgilim gücü, ayrılık gelmesin. Salam mehriban muştoklarım. O mehrdaylaňyz. Men şu
şu yerde sizin bilen bir pikir paylaşmak istedim. Arada muştoklamın bir maňa şeýler aktora bilen ýüzlerini söýmek üçin ýa-da söýülmek üçin owadan sypatyň, owadan syratyň bolmagy hükmanmy diýdi. Men bu pikire öz düşünçem boýunça oňa jogabymy berdim. Ýöne şu arada sizin hem pikiriňizi bilmek isleýän şu jagatgyzyň maňa aýdyp beren sözleri men doğrudanam duýgulanyrdy. Doğrudanam söýmek üçin ýa-da söýülmek üçin owadan sypatly, owadan syratly bolmak hükmanmy? Söýgü görküslemä deme diýerler. Sizin pikiriňizi bilmek isleýän. Привет, Омар. Здравствуйте. Как дела? А я Шапи Бакакуа. У меня тоже было хорошо. Как маму зовут твою? Мама зовут Анна. Как зовут папу? Папу как зовут твоего? Мама, Нет, папу. бабушка. Нет, папу, папу как зовут? Папа зовут Дорогой. Да, ты будешь конфетку? Хочешь конфетку? Да. Да? Как правильно попросить? Спасибо. Дайте, нет. Дайте, пожалуйста, конфетку. Конфетку дать тебе? Да. На, возьми. Что ты должен сказать? Шапиба. Спасибо за конфету. Конфету. Спасибо за конфету. Шапиба конфету. Salam. Men aýdym tadyma hormat goýan dinleýijiler. Bir dinleýijimin bir menden bada menden aýdymy haýyş etdi. Edil şol aýdymyň dolu görnüşi men özümde häzir ýazgyda ýok. Şonuň üçin şu wagt şo doganjymyň haýyş boýunça şol aýdymy ýerine ýetirip berýänjigim. Bir garaýşyň fewr ýarym gelýärym. Aşka bağlap bada meni aşığını deden yar jigir bağrım eden yar ödün sallın oda meni aşığını deden yar jigir bağrım eden yar ödün sallın oda meni elim gözelliğin sana berdimi anlamadın menin çekenerdimi munço yezet bolur mi kalbin lezzet alır mi ürtümükten yada meni munço yezet bolur mi kalbin lezzet alır mi ürtümükten yada meni Akbalıma yalkım saçan adına aydım sadı soğuğa deden adına çıktım bugün yola yar sallın içik hala yar ışıktan gaydan kada meni çıktım bugün yola yar sallın içik hala yar ışıktan gaydan kada meni nur çayılan ay cemalın şulati nur çayılan ay cemalın şulati arzular ümit bolup çoğumati zilpi tavlam yar baktım olup dağlan yar ödün gelip kolla meni zilpi tavlam yar baktım olup dağlan yar ödün gelip kolla meni aşığına deden yar jiger bağrım eden yar ödün sallın o da meni